Salam Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları. Atavatan haberler gepleşimizde biz size Murat Garif adındaki Türkmenistan'ın Devlet Luqmançılık Üniversitesi'nin Açık Kapılar Günü barada haberi yetirmek isleyer. Açık Kapılar Günü 2022 yılın 3. mayında saat 15:00'da geçirilir. Açık Kapılar Günü'ne yaşlar yukarı okul mektebi bilen yakinen tanışarlar. Olar okuwa girme üçün gerekli resmi namaları, üniversitede öğretilen hünerler, alıp barilen oku terbiyeçilik, ilmi, beceriş hem medeni köpçülük işleri bilen tanışarlar. Eýsem bu yukarı okul mektebinde hayfi hünerler boyunca hünermeler tayarlanýar. Olar baradaky maglumaty siz şu video habarymyzyň aşağınaky linkden alyp bilersiňiz. Asyz bolsa Atavatan TV YouTube kanalymyzy iýerlemege dowam edin. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isteseňiz Atavatan Turkmenistan.com saytyndan tap bilersiňiz. Mehriban ýaşmyş doklarym, siz mundan soňra hayfi ýokary okuw mektepleri gyzyklanýan bolsaňyz kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek, hoş, sag bolun.